Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýada adam hukuklary bilen bagly agyr kynçylyklara çemeleşmekde öz tagalalaryny güýçlendirmegi planlaşdyrýar. Bu meseleniň Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleriniň 22-nji ýylda Lüksemburgda geçirjek duşugynda maslahat edilmegine garaşylýar. Temany kardeşim Muhammed Tahiriň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýada adam hukuklary meselesine has çynlygy üns bermäge taýinlanýar. Bu maglumat Agdalyan Birleşigiň Merkezi Aziýa boýunça strategiýasyndan ykdalýar. Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýa boýunça strategiýasynyň mazmuny Agdalyan Birleşigi agza ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň gatnaşmagynda 22-nji iýunda geçiljek ýygnakda ýene bir gezek maslahat ediler. Bu 2007-nji ýylda kabul edilen strategiýanyň täzelenen görnüşi bolup, ol Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýada ýerleşýän 5 ýurt, ýagny Kyrgyzstan, Kazakystan, Täjikistan, Özbekistan we Türkmenistan bilen ara gatnaşygyny öz içine alýar. Ädiljek ädimler hakda takyk maglumat berilmese-de dokumentde Ýewropa Birleşiginiň Merkezi Aziýada öňde goýan maddalarynyň jemlenişmek, guramalaşmak hukugy, söz we din azatlyklary, zinanlaryň, çağalaryň we milli azlyklaryň hak hukuklary ýaly ýagdaýlary öz içine alýandygyny görse bolýar. Dokumentde adam gynamalaryň durdurulmagy boýunça da çäre görüljekdigi aýdylýar. Dokumentde Ýewropa Birleşiginiň regionda adam hukuklary bilen bagly dowam edýän çynlyky ýagdaýlary hem üns beriljekdigi nykdalýar. Birleşen Ştatlar ýaly Ýewropa Birleşigi hem adam hukuklary we demokratiýa ýaly ýagdaýlary gözden salman Merkezi Aziýada ýerleşýän energiýa baý bu ýurtlar bilen ara gatnaşyk saklamaga finansyp gelýär. Ýewropa Birleşiginiň dokumentinde regionda adam hukuklary boýunça iş alyp barýan aktivistleriň Ýewropanyň goldawyna haklydygyny we Ýewropa Birleşigi bilen şol ýurtlaryň arasynda adam hukuklary boýunça geçirilýän dialogda jemgyýetçilik guramalaryna has köp rol berilmeginiň zerurdygy nykdalýar. Agdalyan dialog Ýewropa Birleşigi bilen şol ýurtlaryň arasında diplomatlar derejesinde her ýyl geçirilýär. Bu Brüsseliň adam hukuklary ýaly meseleleri gozgamak üçin mümkin bolan pursatlaryndan diňe biridir. Emma tanqidçiler şu güne çelli bu çäräniň o diýen täsiriniň bolmandygyny aýdýarlar. Ýewropa Birleşiginiň strategik dokumentinde üns berilen maddelerden ýene biri hem kanunyň üstünligini gazanmak üçin hyzmatdaşlygy artdyrmakdan ibaratdyr. Şol maglumata görä Ýewropa Birleşigi agdalyan ýurtlary berýän maliýe goldawyny dowam etdirmek üçin korrupsiýaga garşy güreş belli bir maksatlaryň gazanylmagyny şert hökmünde öňe sürer. Dokumentde sebäptiň häzirki wagtda ýüzbeýiz bolýan problemalaryna hem üns çekilip, daşary ýurt jeňçileri aşa radikallaşma, neşe gaçakçylygy, suwa serhet boýunça oňuşyksyzlyklar ýatlanyp geçilýär. Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa ýurtlary bilen howpsuzlyk boýunça dialogy artdyrmagy we şol dialoga Awganystan hem goşmagy planlaşdyrýanlygyny aýdyp, olaryň özara serhet liniýalarynyň bardygyna üns çekýär. Kardeşim Muhammed Tahiriň maglumatyny dinlediňiz. Awganystanyň resmiýetleri ýurdun Demirgazyk vilayatlarynda töweşijileriň gitdigiçe aktivleşýänligini aýdyp, bu ýagdaýdan aladalanma bildirip çykyş edýärler. Awganystanyň Milli Mejlisiniň Gunduz vilayatyndan deputaty Nazary Türkmen öz vilayatyndaky soňky ýagdaýlar barada Azatlyk radiosyna gürrüň berdi. Awganystandaky habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň geçiren bu söhbetdeşligini dinläli. Gunduz welaýatynyň welaýat geňeşiniň bir agzasy daştarçy hususan şu türkmenleriň ýaşaýan obalary Mollakully regionunda terrorçylaryň tälim alýandygyny aýdypdyr. Munyň şeýledigini Awganystanyň gurýer güýçleriniň başlygy general Kadamşah Şehimem tasdiklapdyr. Şeýle ýagdaý barmy? Dogrudan hem Gunduz işi bilen bir Talibanlaryň ýa terroristlaryň merkezi halyna gelen bu ýerde Awganystanyň köprak welaýatlarynyň gelip hem terbiye görüyorlar, talıplar üşenler. Mollakully regionunda Türkmenler ýaşaýar. Türkmenleriň ýaşaýan ýerem Talibanlaryň elinde. Türkmenleriň ýagdaýy bilen bagly siziň habaryňyz barmy? Nähil ýagdaýda Türkmenler? Ahir wagtda Türkmenlerden hem Talibana goşulan köp tapyldy. Hem daştarçydan hem Imam Saýip Kalaýdal bellerden. Ama ýagdaýlary talyplar tarapdan haýsy bulara bir zejir, bir zulüm bolanýar halk ýerli oturun halka. Taliba goşulan Türkmen Koprayam Kalaýdaldan aňyrty bir aýyň içinde 50-53 kişi jowan oglanlar Talibana goşulan Türkmen oglanlardan. Janyny geçen terrorçylar tälim alýan bolsa, olar taýinlanýan bolsa, ýürite olaryň bir harby merkezi bar bolmak ahmal. Şeýle ýagdaýdan siziň maglumatyňyz barmy? Olaryň harby merkezi hem Daştarçyda hem Çarderede, o Çarderede hatta Çeçen we Özbekistanlaryň familleri bilen gelinler, olaryň familleri bam urşýar. Şu bam urşamaýyny başga üretýärler hatta familleri.
bu Gunduzda Çinler, Özbekistanlar, hele bir 30-40 famil var. Soňky uruşlarda köp adam bijaý bolupdyr, öz üýjaýyny terk etmäne mejbur galypdyr. Awara bolan türkmenlere bir kömek üçin olaryň wekili bolup bir alad etdiňizmi? Biz hökümete aýtdyk, kança şu marjylar ki biz baýat ona mürajaat etdik. O nispeten bir zatda bolanda ama ol haddi ki merdimiň muşkilaty hal bolsa o hadda hanıl kömek eden ýok hökümet. Bu hökümet halkyň özü ilan etdi, çykardy, uruş başlayacak, ameliyat başlayacak deyip merdinlere avar etti. Doğrudan merdinler hala ıssız havada haymalan içinde yatıyorlar. Türkmenlerden emmeli ya. Kalaydaldan çatışık bolupdyr bir komandirim, helak bolupdyr Türkmen komandir. Kalaydalda 2 nefer bir kumandan bilen bir eskeri şehit buldu. Taliplerden bir 7-8 nefer ölen. Şondan Kalaydalda bir karşı birbirlerin talipler öňe süýüş bilen ýoklar. Bir hafta 10-15 günden bir uruş bolýar, gelýär hemlet ýerler, ama hiç talipler bir karşı bilen öňe süýüş bilen ýoklar, alyp bilen ýoklar mantykyny tanys şükür. Olar nereden varıp şu Kalaydala hücum etdi? Bular çardırdı tarapdan gelýär. O ýerler Talibiň elinde bilen, Talibanyň elinde. Talipler alan ýerinden bir karşı ýerde süýşen ýok, şu bilen gatwyrş bolan ýok. Bugday ekiniň wagty olar üşüralýar şu bilen. Üşüralip bolsalar o juda güýçlenýär. Bugdaýlar alınıp bolup üşürler jem bolandan köp gaty uruş bolma ihtimali bar. Wa Kunduz agar bugün kenak dursa şäherçi sukut etse. Onun bir galla önümçiliginden böyleki önümçiliklerden, oba hojalyk önümçiliginden hem hakalya talibanlar diye hökümetin yokluğunu anlatmaýarmy? Halgyt zady Taliban alyp dursa ya İslam döwleti ya Daesh alyp dursa. Bu Kunduz'un merkezinden başka bir Kalaydal halkyň elinde dogursa hökümet özüni gorapynda halk goraýar. Kalaydalay %70'i Kunduz'un taliplerin elinde. Talipler öz şeriatini, öz hökümetini sürdürüyor. Söhbet teşlik geçirip azatlygy ýetiren Şaýmyrdan oğlum Radi. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salaýymyz Azatlyk radiosu. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon Türkmenistana sapar edýär. 9-njy maýda regiona saparyny Ban Ki-moon Täjikistanyň başlady, soň Gazagstana we Kyrgyzstana bardy. 10-njy ýylda ol Özbekistana, iň soňunda da Türkmenistana sapar eder. Birleşen Milletler Guramasynyň resmi maglumatynda Aşgabatda Ban Ki-moonyň Türkmenistanyň prezidenti we beýleki ýokary derejeli resmiýetleri bilen duşuşjakdygy şeýlede Humanitar ilmler we Ösüş institutynyň studentleriniň öňünde çykyş etjekdigi habar berildi. Emma Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretärining Türkmenistana saparyndan adam hukuklaryny goraýjylar, siýasy opozisiýa we adaty raýatlar şu sapardan näme garaşýarlar? Türkmenistanyň daşynda hereket edýän türkmen opozisiýasynyň wekili Türkmenistanyň parlamentiniň öňkü agdaty Halmurad Söýünow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Halmurad aga, Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moonyň Aşgabatda etjek saparynyň dowamında haýsy meselelerin gozgalmagy yerlikli bolardy diýip pikir edýäňiz. Men şuna iki mesele şuň wajyp bolupdy. Birinjisi ol öňden gelýän bir agyr mesele, ol hem şol 2002-nji ýylda Niýazyň janyna kast edildi diýen tutga basyşlyk bilen baglanşykly bolupdy. Şu taýda bir näçe adamyň ykbaly şuna çelli nämelim. Olar diýirmi, ölümi? Şu mesele gozgalsa, şu mesele gozgalsa Aşgabatda halk gowy bolardy. Ikinji meselede şuň kunyň gün tertibinde duran mesele şol Türkmenistanyň Owganistan bilen terhedinäki bolup geçýän ýanky çakmyşyklar, o terhedin ýagdaýynyň gün-günden agyrlaşmagy. Şu taýda Birleşen Milletler Guramasynyň roly ýa Birleşen Milletler Guramasynyň teklibi näme bolup biler? Meselem aýdaýly bir tarap Türkmenistan üçin status bar da Türkmenistan nähilde bolup. Ine şu iki mesele şol Aşgabatda gozgalsa we şoňa oňyn jogap tapylsa, onu şol aýdaly Ban Ki-moonyň Türkmenistana eden sapary oňyn boldy diýmäge esas bar. Birleşen Milletler Guramasynyň islendik ýurtda, şol sanda Türkmenistanda adam hukuklarynyň bir jaý edilmegi uğrunda bar bolan gurallaryndan tuçakaçenli peýdalanyp gelişine siz nähili baha berýäňiz? Näme derejede oňyn peýdalandy şu gurama öz elinde bolan gurallaryndan diýip pikir edýärsiňiz? Bärde bir gaty dogry sorak goýulan sorak sebäp
Inne şu Türkmenistan'na insan hak hukuklary barada 25 ýyl bäri gurrun edip gelýär, emma şol mesele şol duran ýerine durda üýtgemen pozitiv üýtgeşip ýok Türkmenistan'na. Şol sanyny ýa-da men özüm diýeri gatnaşan adam Birleşen Milletler Guramasynyň insan hukuklary barada şol assambleýasyna Ženewada, Berlin'e, Şweýçariýada 2 gelek gatnaşdym. Şol jotada Türkmenistanyň insan hukuklarynyň bozulmagy barada Moskwa mehanizmi girdilmeli, ýene insan hukuklarynyň gödök bozulşy barada meseleler bar. Şolar goýulyp geldi Birleşen Milletler Guramasyna. Ýöne Birleşen Milletler Guramasy ne Niýazow, ne de şuun kun Berdimuhammedow degerli we degişli täsir edibilmeli. Bu Türkmen opozisiýasynyň wekili Halmurat Söýünowyň pikiri. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan Türkmen opozisiýasynyň ýolbaşçylaryndan Watan atly siýasy jemgyýetçilik partiýasynyň başlygy Türkmenistanyň öňki wise-premieri Hudaýberdi Oradowyň pikirine görä, adam hukuklary meselesi bilen deň derejede ilatyň saglygy we ýurtdaky ekologik problemalarynyň hem uly ähmiýeti bar. Hudaýberdi Oradow bilen geçirilen gysgaça söhbetdeşligi dinläli. Hudaýberdi, siz Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moonyň Türkmenistana etjek saparynyň dowamynda türkmen resmiýetleri bilen geçirijek gepleşiklerinde haýsy meseleleriň gozgalmagyny ýerlikli hatap edýäňiz. İki tarafda gowul ortada, egerde bir şu adamyň hukuky barada, soňmosy bir keselçilik barada, tebiği betbaşçylyk barada, şoňal meseleler barada maslahatlaşylsa gowul ortada. Olarda mümkinçilik bar, mümkinçilik şu meseleler boýunça Türkmenistana kömek etmeli. Nähili mehanizmler, nähili gurallar bar, nähili mümkinçilikler. Mesela Çin aýdylda tebiği betbaşçylyklar bar da, daşyz welayat alsak, lewa alsak da, ana şu ýerde aýy suw, soňmosy ýerlerim şordak edenler. Şu halky horlayan mesele şol. Eger de şu meseleleri alyp görşek da Birleşen Milletler Guramasynda tebigat boýunça bir ulukon departament bar, şu meseleleri seredýän. Mesela şu Afrika ýurtlarynda, bärki ýurtlarda şoňal mesele seredip, şolaryň şu ýurtlara kömek berýände. Soňmosy görýäňizmi? Köp ýurtlarla işleşen halkara gurama dawy. Soňmosy özüň her urdun öz departamentleri bar, öz adamlary bar. Ekspertler var. Haýsy meselelerini alyp görseňde, ýerde güýçli spesialistler var. Türkmenistan öz başda garandyň bäri köp meseleler şoňa ýygnaldy. Hiç wagt şoň hökümet işgär etmedi. Şoň üçin iň bolmasy şundan başlap şu meseleleri seredip ýurda kömek edilse gowy da. Hudaýberdi, şeýle meseleleriň gozalmagyny bir netijeli çözülmegini gazanmaklyga näme päsgelçilik berdi şu çakaçynly? Sebebi Türkmenistan diktatura ýurt, halk tarapdan saýlanan hakyky hökümet yok. Şoň üçin ýurduň başyndaky adamlar ýurduň halkyny gaýrysyn etmeýär, öz töwereğiniň gaýrysyn edýär. Şoň üçin şu zatlary el degmeýär. Halkyň onda hasabatyn beren ýok, halkyň onda jogapkarymlar. Türkmen opozisiýasynyň ýolbaşçylaryndan Hudaýberdi Oradow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň Türkmenistana taparynyň öňü ýerinde adam hukuklaryny goraýjy guramalar ýurt raýatlarynyň esasy hukuklarynyň depelenýänligine ünsü çekip Ban Ki-moony bu meseleni gozgamaga çağırdylar. Azatlyk radiosu Aşgabatdaky gepleşiklerden näme garaşýarsyňyz diýen sowal bilen jurnalistleri goraýjy serketsiz reportyorlar Guramasynyň wekili Johan Bire ýüzlendi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moon Türkmenistana barýar. Siz bu seýrek sapara metbuat azatlygy meseleleri nokta nazaryndan nähili garaýarsyňyz? Siz media azatlygy Guramasy hökmünde bu pursatda Birleşen Milletler Guramasynyň başlygyndan näme garaşýarsyňyz? So Ban Ki-moon's visit to Turkmenistan is a crucial visit to raise the issue of human rights in Ban Ki-moonyň Türkmenistana sapar bu ýurtdaky adam hukuklary meselesini, hususan informasiýa azatlygy meselesini gozgamak üçin aýgytly bir pursat. Metbuat azatlygy boýunça taýýarlayan indeksimiň soňky maglumatlar boýunça Türkmenistan dünýäniň 180 ýurdunyň arasynda şinden 178-nji orunda dur. Ýagny bu ýurdun metbuat azatlygy ýagdaýy juda ýaramaz. Biz Ban Ki-moondan Jenap Berdimuhammedow bilen duşlukda hut şu meselelerini gozgamagy soraýar. Sebebi ýurdun metbuat azatlygy boýunça alýan derejesi ol ýerde garaşsyz habar bermäge düýpden orun ýokdugyny görkezýär. Ol ýerde esasan ýurt içinde hasap alynan ýekejede garaşsyz media ýok. Üstesinde bu elkenç ýagdaý soňky aýlarda çanak antennalarynyň goparylyp aýrylmagy bilen has beterleşýär. Häkimetler ilatyň daşary ýurtlardan garaşsyz habar almakdaky ýeketäk çeşmelerini hem ýok etmek kararyna geldiler. Ýagdaýyň yaramanlaşmagynyň ýene bir misaly bolsa soňky bir näçe hepdede Azatlyk radiosynyň ýurt içinde habarçylaryna berilýän azaryň gaýtadan güýçlenip başlamagy bilen bagly.
Bu ýagdaý adatlygyň bir habarçysynyň çekilmegine getirdi. Jenap Halif resmi basışlara sarılanyp işini betetdi. Bu basışlar düýpden çekip çıdarlykly däl we BMG'nyň baş sekretary hökmüne Ban Ki-moon adat metdugaty şunuň ýaly görnetýän azar berilýän halatyny ümsümdirip bilmeliler. Bu türkmen häkimetleri bilen pluralizm, adat maglumat üçin biraz orun giňişlik döretmek gabatda gepleşiklere girmek üçin aýgatly bir mümkinçilik. Petinden bir ýerde jurnalistleri ýanymak goýunça gaýtadan örç alan kampaniýanyň besedilmegini talap etmek gerek. The end of this renewed harassment campaign. Halkara hukuk toporlarynyň şunuň ýaly rekomendasiýalaryna garamazdan Türkmenistandaky media adatlygy ýagdaýy üýtge bermeýär. Siziň pikiriňizçe bu ýagdaýyň gowulugy tarap üýtgemek üçin rekomendasiýalardan başga nähili mexanizm bolup ýa ulanylyp biliner? The international partners of Turkmenistan clearly have a share of responsibility in this. Türkmenistanyň halkara partnerler bu meselede onuň bilen görnetýän umumy jogapkarçylyk çekýärler. Hususan Ýewropa Birleşigi özüniň Merkez Aziýa baradaky siýasatynyň çägini adam hukuklary, media azatlygy ýaly meseleler ikrar edýär. Dogry, biz türkmen häkimetleri bilen gepleşikler mahalyna gaz, newt ýaly ykdysady meseleleriň belki de gün tertibindäki iň möhüm meselelerdigini gowulýar. Emma bu gepleşiklerde metdugat azatlygy baradaky meselelerini açyk we ýygyderlik golgap durmak, öz siýasy çilgilerini hem bellenişi ýaly halkara partnerleriň öýleri üçin hem möhüm. Sebäbi olaryň öz behwitlerine hem laýyk gelýär. Egerde ýurduň içinde bolup geçýän zatlar barada anamdar habar çeşmesi bolmasa, sen bir ýurt bilen nähili işleşip bilersiň. Sen ol ýerdäki häkimetleriň anamdar partnerdigini nähili göz ýetirip bilersiň. Bu düýpden mümkin näl. Şeýlelikde adam hukuklary meselesine göz ýummak türkmen häkimetler tarapyndan halkara hyzmatdaşlaryň gowşaklygynyň alamaty hökmüne kabul edilip biliner. Bu kommersiýa gepleşiklerini hem öz synalýar. Onsoň bu ýerde tutaryk bar. Elbetde biz muňa ananýarys. Ýurdu özgörtmek ahyrky netijede türkmen häkimetleriniň elinde. Emma ol Türkmenistanyň galan hyzmatdaşlaryna hem bagly bolup durýar. Olar metdugat azatlygy baradaky talaplaryny anamly, ýygyderli we anyk bolmaly. Credible, constant and specific in their requests concerning press freedom. Jurnalistleriň hukuklaryny goraýjy serkesiz reportyorlar guramasynyň wekili Johan Bir bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Ban Ki-moonyň Türkmenistana saparynda siz haýsy meselelerini gozgalmagyny isleýärsiňiz diýilip, Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryndaky tahybalarynda orta atylan sowala şeýle tesbirler gelipdir. Diýar atly okuýjymyz ýurtda insan hukuklarynyň depelenýänligi üçin hökümete batyş edilmegini isleýärin, çağalaryň hukuklarynyň goralmagyny isleýärin, adamlaryň ýaşaýan ýerlerinden kowulmagyna sebäp bolýan kararlaryň kabul edilmezligini isleýärin diýär. Erkin Seýidow Ban Ki-moon Aşgabatda ýa-da Awada gelip hiç aldynmasyn. Demokratiýa meselesiniň gozgalmagyny isleýärin. Meniň owamyň başlygyny meniň owamyň halky saýlamalydyr. Şonda halkyň sesi geçer diýär. Murat Humedow biz näme isletegem ol ýerdäki ýagdaýy üýtgedip bilmeýäris diýär. Nuratay bolsa milletiň jaýlaryna azar berilmesin, başga hirsat islemeýärin diýip öz tesbirinde ýazýar. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada goşmaça maglumatlary almak ýa-da öz pikirleriňizi ma'lum etmek isleseňiz Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna hem sapar ediň. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistan ylym gününi belleýär. Bu sene sebäpli türkmen medeniýetinde çap bolan maglumatlarda ýurduň ägir tuly ötüşleri baştan geçirýänligi, munyň ylmy esaslary hem öten pikire dayanýanlygy aýdyldy we ylmyň ýurduň durmuşynda iňen wajyp rol oýnaýanlygy habar berildi. Şunuň bilen birlikde adlyklaryň öz dilinde orta bilim alyp öz dilinde ýokary bilim almakda, ylym bilim bilen meşgullanmakda kynçylyk çekýänligi barada hem maglumatlar bar. Ýurtda özbek mekdepleriniň ýagdaýy barada adam hukuklaryny goraýjy Türkmen inisiatiwasy guramasynyň müdiri Farid Tuhpatulin bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläli. Farid, Türkmenistan ılımlar günni belleýär. Emma siz öz hasabatlaryňyzda ýurtda milli azlyklaryň dillerinde sapak beren mekdepleriň ýapylanlygyny aýtýarsyňyz. Misal üçin özbek mekteplerine näme boldy? Действительно, в Туркменистане было достаточно много школ на узбекском языке обучения, особенно. Hakykatdan Türkmenistanda yeterlik derejede köp özbek dilli mektep bardy. Bu esasan özbek milletinden olanlaryň kowçun bolup ýaşaýan ýerlerine şeýledi.
Mysal üçin Daşoğuz şäherindäki 21 orta mekdebiň 9-sy özbek, 7-si türkmen, 5-si bolsa rus dilindäki mekteplerdi. Ýagny mekteplerde sapak görilýänler çol töwerekde ýaşaýan millet wekilleriniň sanyna görä keskitlenýärdi. Emma bir Sowet döwrüne borupdy. 1990-njy ýyllaryň ortalaryndan başlap özbek, kazak dillerindäki mektepler, beýleki millatlyklaryň dilindäki mektepler ýapyldy. Biz bu aradaky maglumatlar hakykatdan bir näçe gezek çap etdik. Şeýle dol maglumatlar bilen halkara guramalarına ýüzlendik. Sebebi millatlyklaryň hukuklarynyň bozulmagy bolýar. Öz dilini bilim almak adamın esasy hukuklarynyň biridir. Bu mesele boýunça bir topar dokument hem çap edildi. Hatta bir gezek Birleşen Milletler Romasynyň etnik azlyklar meselesi bilen meşgullanýan wekil Türkmenistana barjak bolup hem tynanyşdy. Emma gynansak da bu ýagdaý häzirlikçi öňki alyp bolmagyna galýar. К сожалению, всё пока осталось так, как есть. Farid, Türkmenistanda milli azlyklar näçerek orun tutýar, ýagny olaryň sany milli azlyklaryň dillerinde mektep bolmagy üçin ýeterlikmi? Мне кажется, что это вот то, что большая часть населения. Maňa görnüşinden käbir maglumatlara görä Türkmenistanyň ýylatynyň 25%-den 30% çenlisi türkmenlerde, ýagny beýleki milletleriň wekilleri. Olaryň köpüsi öz dillerini okuma hukuklaryndan mahrum edildi. Degişlilikde öz dillerini orta bilim alyp bilmän, olar soň hem okap dolu bahal ýokary bilim almakda, ýeterlikli ýokary derejede ilmi işler bilen meşgullanmakda kynçylyk çekýärler. Уже так на достаточно высоком уровне. Sizin pikiriňizçe Türkmenistanda etnik azlyklaryň dillerindäki mektepleriň ýapylmagy ýurtda ilmiň ösmegine, açylyşlaryň edilmegine belli bir derejede täsir ýetirýär da, siz şeýle demekçi boldunuzmy? В определенной мере это так, потому что, как я сказал, все-таки 30%, 25%. Bu belli bir derejede şeýle. Sebebi meniň aýdyşym ýaly 25-30% diýilýän ýylatyň düýpli bir bölegi bolup durýar. Hatta bizim yurdumuzda ilatyň aglaba köplüğündü diýen türkmenler alanynda hem hatta şolar hem köp saatdan mahrum edilen. Hususan olaryň daşary ýurtlardan haýsyr bir ilmi işler alyp bilmegi da kynlaşdyrylan. Goýaly işler rus diline bolsun, ingliz diline, fransuz diline bolsun, tapagy ýok. Ýapyk ýurt ilmiň ösmegine hiç bir jehitden ýardam etmeýär. Bu kontekstde millatlyklar wagtda gurrun edilenine meniňçe 4,5 million ýylatly ýurt üçin bir 25-30% ören düýpli mesele. Составляет 4,5-5 миллионов человек, это очень существенно. Adam hukuklaryny goýraja Türkmen inisiatiwaty uramatynyň müdiri Farid Tuhbatly bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, eferde gozgalýan meseleler barada goşmaça maglumatlar almak we öz pikirleriňizi mälim etmek isteseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna täýat ediň, tesvir ýazyň. Azatlyk radiosy bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşmak isteseňiz, biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7-926-236-04-55. Azatlyk radiosu siziň pikirleriňizi garaşýar. Şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýär. Sazlar hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.